Salam ýa hormatly adamlar. Garaşdan baýy bir tarap ýurdumyzdaky täzelikler kimim habarlary bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Şonu hormatly prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň sany ulgamy arkaly nowatda meclisine geçirdi. Onu döwlet durmuşynyň möhüm meselelerini hem bir näçe resminamalyň taslamalarına garaldy. Hormatly prezidentimiz sany ulgamy arkaly ilki bilen Milli Geňeşiň meclisiniň başlygy Mehmedowany hemde Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň ornatary Babaýewy güni aragatnaşyga çagyrdy. Milli Geňeşiň meclisiniň başlygy Mehmedow ýurdumyzyň kanunçylyk hukuk bunyadyny kämilleşdirmek boýunça döwletimiziň kanun çykaryjyk idarasynyň alyp barýan işi barada maglumat berdi. Häzir ministrliklerden we puwdoklaryň dolanyş idaralarynyň gelip goşan teklipleri esatyna bir näçe täze kanunlaryň taslamlary taýýarlanýar. Üýtgetmeler we goşmaçylar girilmegi talep edilýän kanunçylyk namalar seljerliýär. Bu işleri durmuş lugamy nazarlayan döwlet ýadatynyň ilertilýän urlarynyň we Türkmenistanyň prezidentiniň Milli Geňeşiň meclisiniň ýöňüne goýan möhüm wezipeleriniň esasyna alınıp barýar. Halkara we parlamentary gatnaşyklaryny ösdürmek arkaly deputatlar tejribe alşylmagyny, ähli gün tertibiniň möhüm meselleri, gender deňligini öpçün etmek, çağanyň hukuklary babatda milli kanunçylygy kämilleşdirmek boýunça ýödary gatnaşyklaryň ösdürmegini öpçün edýärler. Şunun bilen birlikde deputatlar yerlerde we köpçüliklerin habar beriş serişlerine oňyň döwlet ýadatynyň maksatlaryny we wezipelerini täze kabul edilen kanunlaryň hemde şöyle Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk bayramynyň jemgyçlik fiýaty ähmiýetini düşündirmek boýunça zerur işleri alyp barýarlar. Hormatly prezidentimiz kanunçylyk hukuk bunyadyny iýlikderli kämilleşdirmegiň döwletimiziň häzirki okunly ösüşiniň möhüm şertdigini bellädi. Hemde ähli kabul edilen kanunlaryň ýurdumyzda ýaýbanlandyrylan oňun özgertmeleriň üstünlikli durumça geçirmegine, jemgyýetimizde agzybirligiň we bütünligiň, onuň demokratik esaslarynyň puturandyrylmagyna gönükdirilmeligini aýtdy. Döwlet başlary adamlary taýlyk uğramak babatda alınıp barýan işler bilen iýlikderli tanıştyryp durmagyň ähmiýetini öňe Hormatly prezidentimiz şu maksat bilen ýurdumyzyň ähli tebitlerine, şäherlerde we obalarda üçnedilerini bellädi. Soňra Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygynyň ornatary Babaýew milli kanunçylygy kämilleşdirmek hemde kanun çykaryjyk babatda halkara tejribesini öwrenmek boýunça meclis bilen birlikde alınıp barýan işler barada maglumat berdi. Halk maslahatynyň agdalary iş toparlarynyň maslahatlaryna gatnaşýarlar we meclisiň degişli komitetlerine taýýarlanýan kanun taslamalaryny bilen tanışýarlar. Kabul edilen kanunlary halkara kadrlaryny we ölçeglerini gawat getirmek bilen bagly wezipeleri möhüm ünsürlýär. Hormatly prezidentimizden halk maslahatynyň agdalarynyň ýöňüne goýan wezipelerini üstünlikli ýerine getirmek ornuny Türkmenistanyň gender deňligi boýunça 2021-nji 2025-nji ýyllar üçin hereketleriň, adam hukuklary boýunça 2021-nji 2025-nji ýyllar üçin hereketleriň hemde Türkmenistanyň çağalaryň hukuklaryny durmuşa geçirmek boýunça 2018-nji 2022-nji ýyllar üçin hereketleriň milli meýilnamalaryny ýerine getirmek bagatda zerur işler amala aşyrýar. Ruhsana bir orada hareket eden kanunlara seljerme geçirilýär. Olary halkara konwensiýalaryna we beýleki halkara hukuknamalarynyň düzgünlerine gawat getirmek ornuny zerur işler alınıp barýar. Halk maslahatynyň agdalary köpçüliklerin habar beriş serişlerine milli maksatnamalaryň, giňerimli özgertmeleriň halk maslahatynyň şu ýylyň 5-nji ýylyna geçirilen 1-nji maslahatynda tasdiklanan täze kanunlaryň mazmunyny we ähmiýetini açyp görkezýärler. Hormatly prezidentimiz milli parlamentiň ýurdumyzyň jemgyçlik fiýaty durmuşyny demokratiýalaşdyrmagyň, durmuş ykdysady özgertmeleriň ýoluny mundan meýlekde öňe ilerletmek boýunça wezipeleri durmuşa geçirmekde milli parlamentiň möhüm orun eýleýänini bellädi. Hemde öňde barjy halkara tejribesini nazara alyp, halk maslahatynyň agdalarynyň döwletimiziň we jemgyýetimiziň durmuşynyň ähli urlaryna ýaýbanlandyrylan özgertmeleri hukuk taýdan üpçün etmek boýunça zerur işleri geçirmeliklerini aýtdy. Döwlet başlarymyza ilatyň arasynda geçirilýän wagt nesihat çäreleriniň işleňleşdirilmeligine öňe çekip, halk maslahatynyň agdalarynyň ýaşlaryň watansyjylyk ruhuny terbiýelenmegi, halkymyzyň sagdyn durmuş ýerlerini işleň çekilmegi we adamlaryň beden terbiýekemde sport bilen meşgullanmagy bilen baglanşykly meseleleri möhüm ähmiýet berilmeligini aýtdy.
Soňra hormat prezidentimiz Tanıl Omarkali energetika ministri Pirçekowy we Türkmen Hawa ýolları agentliginiň başlygy Saburowy güni aratnaşyga çagyrdy. Energetika ministri Pirçekow içerki sarpejleri elektrik energiýasy bilen ygtybarly üçin etmek hemde buğdoň eksport guwatyny artdyrmak boýunça ýöňde goýulan wezipeleriň ýerine ýetiriliş barada hatabat berdi. Lewap vilayetine gurulýan guwatlylygy 432 megawatt bolan gaz turbineli elektrik beketiniň Ahal Balkan Daşoğuz aralygyna halkalyň energiýa ulgamyň işe girilmegi, Ahal we Daşoğuz elektrik beketlerine bu turbinalarnyň oturdulyp goşmaça elektrik energiýasynyň öňdürilmegi, ýöňde goýulan maksatlara ýetmege ýardam eder. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, Türkmenistany çalt tepkinine tenagatlaşdyrmak boýunça giňirimli maksatnamalar durumça geçirmekde, milli ykdysadyň eksport guwatyny artdyrmakda elektrik energetikasyna möhüm ornuň degişdigini aýtdy. Gysgada görmüşçünne dürli sebetlerde guwatly elektrik beketleriniň hemde täze elektrik geçici ulgamlaryň gurulmagy netijesinde puwdogyň ençemesi artan guwaty ýurdumyzda her ýyl işe gelýän iri senagat toplamlaryny we köp sanly durmuş maksatly desgalary elektrik energiýasy bilen durnukly üçin etmek bilen çäklenmän. Eýsem ony goňşy döwletlere iýermäge de mümkinçilik berýär. Şoňla baglykda döwlet başlarymyz energetik ulgamynyň öňümçük düzümleminden meýlekde ösürmek boýunça taslamalaryň durmuşa geçirilişine, şol sanyna Lewap vilayetinde Ýaponiýaly hyzmatdaşlar bilen birlikde gurulýan täze elektrik beketiniň hemde Ahal Balkan we Balkan Daşoğuz ýokary voltly elektrik geçici ulgamlaryň gurulşygyny bir gödekçiligi üçin etmegi tapşyrdy. Türkmenistan energetik ulgamyna tebit we halkary ähmetli iri taslamalar durmuşa geçirmek bilen daşky şow goramak meselesine ýören jogapkarlyk çemilçäni görkezýär. Bu ulgamda ekologiýa taýdan aratsa innowasion tehnologiýalar, iň täze almatenki işläp taýýarlamalar işe ornaşdyrylýar. Hormat prezidentime de bular barada aýtmak bilen Balkan vilayetiniň Ferdar etrawyna guwatlylygy 10 megawatt bolan gün we ýel elektrik beketini gurmak baradaky taslamany misal getirdi. Döwlet başlarymyz bu beketiň ýurdumyzda gaýtadan dikildilýän energiýa çeşmeleriniň başlangyjyna öwürjekdigini, bu ýerde dünýäde iň soň gazanlan ýöňde bar tehnologiýalaryň we know-howlaryň ornaşdyryljakdygyny aýtdy. Hormat prezidentimiz bu taslamanyň durmuşa geçirilmeginiň Türkmenistanyň gaýtadan dikildilýän energiýany ösürmek baradaky milli strategiýasyny amala aşyrmakda anyk ädim boljakdygyny belläp, ähli energetikleri bu şanly waka bilen gutlady. Hemde beketiň gurulşygyny amala aşyrmak boýunça halkary bäsejigini geçirmek babatda ministre degişli taşyklar berdi. Energetika ministri ýurdumyzyň ähli energetikleriniň adyndan hormat prezidentimize hoşallyk sözlerini beýan etdi. Ähli energetikleriniň adyndan ululukhan alkışlarymyzy aýtmagy ulgat berim hormat prezidentim. Bu karary gol çekip berýän şuň gaýtadan dikilýän energia çeşmeleriniň başlangyjy diýsegem bolýar, biziň ýurdumyzda uly ähmiýeti bar. Ähli energetiklerin satlygyny çägi ýok bolmak bilen köp sag bolun, ömrüňiz ýok bolsun. Soňra Türkmen Hawa ýolları agentliginiň başlygy Saburow ýolbaşy edýän puwdogyny alınıp bolan işleriň ýagdaýy barada hatabat berdi. Ýurdumyzyň raýat aviasiýasyny ösürmegiň çäklerini häzirki zamanyň oňun tejribesiniň ornaşdyrylmagyna, hyzmatlaryň görnüşleriň artdyrmagyna ähmiýet berilýär. Ordaş düzümleriň döwre wagtlaşdyrmagyna möhüm üns berilýär. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, Türkmenistanyň çäk taýdan amatly ýerleşmeginiň, onuň Ýewraziýa ikliminiň möhüm ulug üssasy geçirigi hökümnäki derejesini berkidýänini bellädi. Bu ýurda bar bolan mümkinçilikleri dola amala aşyrmagy ýetasy uredinýän döwletimiz uluglaryň şol sanyna hawa uluglarymyň maddi enjamynyň binýadyny toplumnyň döwre wagtlaşdyrmak boýunça milli maksatnamalary üstünlikle amala aşyrylýar. Buğdogyň ähli düzümleri ýerderli kämilleşdirilýär. Täze hawa mendilleri gurulýar. Hormat prezidentime de Balkan vilayetiniň Jebil şäherçesinde ähli babatda dünýäniň öňde bar tejribesi hemde iň soň gazanlan tehnologiýalary we know-howlary esaslanýan döwrewap hawa mendil toplumyny gurmak hakyndaky kararyň hem wajyp ähmiýete eýdigini bellädi. Hawa mendil toplumyny ähli görnüşli uçurlary kabul etmek üçin zerur ýerisi uçuş terişleri bilen üçin etmek göýdüňde tutulýar. Şonuň bilen baglykda hormat prezidentimiz düzümiň ähli işgärlerini bir şanly waka bilen gutlady. Hemde bu taslamany amala aşyrmak boýunça halkary bäsejigini ýylan etmek babatda degişli taşyklar berdi. Türkmen Hawa ýolları agentliginiň ýolbaşçy düzümiň ähli işgärleriniň adyndan puwdogyň ösürülmegine ýerderli üns berýäni üçin hormatly prezidentimize hoşallyk sözlerini aýtdy. Hormatly arkadaşlar, ömrüňiz uzak bolsun, hormatly arkadaşlar, janyňyz sag bolsun. Türkmenistanyň raýat aviasiýasynyň işgärleriniň adyndan köp hoşallyk, hormatly arkadaşlar, janyňyz sag, başyňyz dip ömrüňiz uzak bolsun, hormatly arkadaşlar. Soňra hormatly prezidentimiz Tanıl Omarkali ministrler kabinetiniň mejlisini geçirdi.
Salam hormatly Minister Kabinetining a'zalary, Beşşun Minister Kabinetining Sağan Ulum arkaly Nowatdaky mejlisini geçirýär. Mejlisde resminamalaryň taýýarlanan taslamalardan serede şeýin käwrem beýleki soralar ara maslahatlaşar. Hormat prezidentime Sanul Gomarkar geçirilýän Ministrler Kabinetiniň mejlisiniň gün tertibine geçip, ilki bilen Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Müşşikowa söz berdi. Vice-premier halkara mali bazarlarından amatly şertlerde garşy serişlerini hemde daşary ýurt maýy goýumlaryny çekmek, yerli önüm öndürjüleri gollamak, kiçik we orta telekeçileriň taslamalaryny maliýeleşdirmek boýunça görülýän toplumlaryň şäherler barada hata Bağlykda hormat prezidentimiň belinen wezipelerini çözmek boýunça birin taşyklarynyň ýerine getirilşi hemde Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary ýokary gözegçilik idarasynyň başlygy Terdar Berdimuhammedowyň ýol başlygynaky Türkmen wekiliýetiniň Birleşen Arap Emirliklerine bolan gulluk iş saparynyň netijeleri boýunça gadandan alaşyklary durumça geçirmek maksady bilen ýerine getirilen işler barada gadabat berildi. Şeýlegem hudusul gomy ösürmek boýunça Islam korporasiýasyndan ýurdumyzda kiçik we orta telekeçiliň taslamalaryny maliýeleşdirmek üçin mali serişlerini bermek barada teklibiň alnanyny gaýdyldy. Şonuň bilen baglanykda hormat prezidentimiň garamagyna kiçik we orta telekeçiliň taslamalaryny maliýeleşdirmek üçin Türkmenistanyň döwlet daşary ykdysady iş banky bilen hudusul gomy ösürmek boýunça Islam korporasiýasynyň arasynda mali alaşygyny baglaşmak hakynda Balkın vilayetinin Cevil şekerçesinde Howa mendil toplumynyň gurulşygyny maliýeleşdirmek hakyndaky Balkın vilayetinin Terdar etrafynda köpürli elektrik stansiýasynyň gurulşygyny maliýeleşdirmek hakyndaky kararlaryň taslamlary ködürlenildi. Hormat prezidentime hatap etdiňler, hudusul gomyň ösürilmegine hemme taraplardan gollaw bermegiň milli durumçy ykdysady strategiýanyň mühim ugurlarynyň biridigini bellädi. Türkmenistan halkara mali guramalar bilen şolsana hudusul gomy ösürmek boýunça Islam korporasiýasy bilen işin hyzmatdaşlyk edip, kiçik we orta telekeçiliň wekilleri tarapyndan amala aşyrylýan mali taslamalar üçin maýy serişlerini çekýär. Döwlet başlygymyz hödürlüğün kararlaryny taslamalaryny makullap we olara gol çekip resmi namalary Sanul Gomarkaly vice-premieri berdi. Hemde belirlenen meýilnamalaryň ýerine getirilmegine bir gözegçilik etmegi tapşyrdy. Soňra vice-premier ýurdumyzyň bank idaralarynyň işini kämilleşdirmek boýunça amala aşyrylýan çäreler barada hatabat berdi. Bu ýurda görülýän çäreler bank gulgamyny netijeli dolandyrmaga, edilýän hyzmatlaryň hilini gowlandyrmaga ýardam edýär. Türkmenistanyň Merkezi Banky Mali we Ykdysadyýet ministrleri bilen birlikde geçirilen seljerme işleriniň netijelerini laýyklykda hormat prezidentimiň garamagyna Türkmenmaşy Döwlet Täzirçilik Bankynyň guramaçylyk hukuk görnüşini ýetgedip, onu açyk görnüşli paýdary jemgyýetine öwürmek baradaky teklip edilenildi. Döwlet başlygymyň hatap etdiňler, ýurdumyzyň bank idaralarynyň işini mundan meýläkde ösürmek boýunça görülýän çäreleriň banklaryň maýy oýun kuwatyny artdyrmaga hemde maýy binýadyny pugtlandyrmaga, bank gözegçiligini kämilleşdirmäge we degişi amallaryň müýçlerini giňiltmäge gönükdirlenýär bellädi. Hormat prezidentimiz Türkmenmaşy Döwlet Täzirçilik Bankyny açyk görnüşli paýdary jemgyýetine öwürmek baradaky teklibi makullap, gözüňütlýän işleri belirlenen möhletdigimde ýokary derejede geçirmegi tapşyrdy. Soňra vice-premier hatabatyn dowam edip, Mali we Ykdysadyýet hemde bilim ministrlikleri tarapyndan 2021-nji 2022-nji okuw ýyllaryna ýokary okuw mekdepleriniň bir näçesini hojurlyk hadaplaşygyna geçirmek boýunça amala aşyrylan işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Şoň bilen baglykda Oğuzhan adynaky Injener Tehnologiýalar Universitetiniň Türkmen Döwlet Ykdysadyýet we Dolanýyş institutunyň, Türkmen Döwlet Maliýe institutunyň, Türkmen Döwlet Binagarlyk Gurulşyk institutunyň hemde Ýagşygerli Kakaýew adynaky Halkara Neft we Gaz Universitetiniň mali ykdysady ýagdaýyny gowlandyrmak bilen bagly teklipler barada maglumat berildi. Hormat prezidentime hatap etdiňler, ýurdumyzyň bilim ilgamly ösen döwletleriň derejesine çykarmagyň, ýaş nesliň döwrewap bilim almak üçin ähli şertlerde öğretmegiň döwlet siýasatynyň esasy maksatlarynyň biridigini bellädi. Şondan ugralmak bilen bu ulgamy erigderli döwrewaplaşdyrmaga, ýokary okuw mekdeplerine bilimiň kilini dünýä derejesine çykarmaga gönükdirilen milli we halkara tejribesini öýtsin alýan özgertmeler üstünlikli amal aşyrylýar. Döwlet başlygymyz döwrüň tarapyna laýyklykda ýokary okuw mekdepleriniň işini kämilleşdirmegiň ähmiýetini belläp, vice-premieri anyk tapşyryklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Abdurrahmanow Galkynç gaz känine täze güýleri öýrümçige girmek boýunça alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Türkmen Gaz Döwlet Konserni tarapyndan täze güýleri gurmak boýunça hyzmatlary alyp barmaga halkary bäsleşi geçirildi we Hytaýyň CNPC kompaniýasynyň täzirçilik teklibi has amatly hataplandy.
Kampaniýanyň teklifine laýyklykda işleri 30 aýyň dowamyna ýerine ýetirmek we amala aşyljak işler üçin hazaplaşyklary 2017-nji ýylda baglaşan şertnamanyň şertlerine laýyklykda 3 ýylyň dowamyna her ýylda 17 milliard kub metr TV gaz uratmagyň hasabyna geçirmek meýilleşdirildi. Hormat prezidentime de hatap etdiňler. Türkmenistanyň ägir türlü TV serişlerini netijeli peýdalanmagyň ýurdumyzda ýaýwanlandyrylan we milli ykdysadyetimiziň taýdaşyk öýüşiniň üçin edilmegine, halkymyzyň awadançylygynyň ýokalanmagyna gönükdirilen giň göçerli maksatnamalaryň üstünlikli ýerine getirilmeginiň mühim şertidigine ünsjekdi. Döwlet daşlarymyz neft-gaz toplumynyň öňünde durýan mühim wezipeler barada aýdyp, täze uglevodorod ýataklarynyň şol sanyna dünýäde TV gazyň gorlary boýunça ýeri hasaplanýan galkynç gaz käniniň tenagy taýdan öýleşdirilmegi we döwre wagtlaşdyrmagy boýunça durmuşa geçirilýän şäherleriň işleňleşdirilmeleri bellidi. Bu babatda energetik ulgamyna bir näçe mühim tasdimalary amala aşyrmakda ýurdumyzyň ygtybarly hyzmatdaşlary bolan Hatay Halk Respublikasynyň ýeri kompaniýalary bilen oňun tejribe toplandy. Her ýylda 10 milyon kub metr meçörde TV gaz uradylýan Türkmenistan-Hytaý halkara gaz geçersiniň gurulşygy Türkmen-Hytaý gatnaşyklarynyň üstünligi besenýäniňi aňladýar. Şeýlekem halkara gatnaşyklary tejribesinde büýük tasdama döwletary hyzmatdaşlygynyň netijeli we işin käbeti iyi bolýanynyň aýdyň beýanydyr. Hormat prezidentimiz täze goýular buraglananyny we Türkmen gazyny eksporty uratmakda mühim orun degişi bolan galkynç gaz känini döwre wagtlaşdyrmakda häzirki zaman tehnologiýalarynyň giňden ulanmagynyň wajypdygyny belledi we bu babatda vice-premieri bir näçe taşlyklar berdi. Soňra ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Urad Geldiýew ýurdumyzda atçylyk we atçylyk sportuny ösdürmek boýunça alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Döwlet daşlarymyň garamagyna halkara akalteka atçylyk sport toplumyna awatlaş işlerini geçirmek hakynaky kararyň tasdimaty götürildi. Ýurdumyzda döwrewap atçylyk sport toplumlary ýürütülýän okuw we ilmi öýrençik merkezleri ýerinde bolýar. Atçynalar üçin amatly ýaşaş durmuş şertler düredilýär. Watanmyzyň mukaddes garaşdyrylygynyň şanly 30 ýyllyk bayramyna görülýän taýýarlygyň şäherlerini we bir mühim tenim nasibetli bayramçyk dawarlaryny, at çapşyklaryny ýokary derejede geçirmek maksady bilen Türkmen atlary döwlet birleşiginiň garamagyndaky halkara akalteka atçylyk sport toplumyna awatlaş işlerini geçirmek barada Nur bina gurulşyk huzudy kärhanasy bilen şertnama baglaşmak meýilleşdirilýär. Toplumyň awatlaş işlerini 2021-nji ýylyň sentýabr aýynda ulanmaga dol taýýar edip taşyrmak gözüňde tutulýar. Hormat prezidentime de hatap etdiňler. Şöhraty pederlerimiziň ihlasyndan kemal tapan beýişli bedewlerimiziň ajaýyplygynyň, çeýiliginiň we ýennamlygynyň ulu şöhraty eýedigini hemde türkmen halkynyň buýsunçydygyny, milli gymmatlygyny belledi. Häzir ýurdumyzda akalteka bedewlerimiziň dünýädäki şöhratynyň hassa belinde galmagy, buýdogyň mundan meýlekde taýdaşly öýüş üçin ägir türlü işler bitirilýär. Arassaganly bedewleriň baş sanyny artdyrmak, toğumçylyk babatda halkara hyzmatdaşlygyny işleňleşdirmek boýunça toplumdaň çäreler durmuşa geçirilýär. Hormat prezidentime de ýurdumyzda at çapşyklaryny, milli at sünnet goýunlary, piýatçyliklerden böküp geçmek, uzak aralyga çapşyklary we atçylyk sportunyň beýleki görnüşlerini ösdürmek, olary halkara ölçeklerine laýyk getirmek boýunça ähli ýerüş şertleriň düredilýänini belledi. Hormat prezidentime de halkara akalteka atçylyk sport toplumyna düýpli awatlaş işlerini geçirmek hakynaky karary gol çekip, ony Sanul Gomarkaly vice-premieri berdi. Döwlet daşlarymyza meýilleşdirilen işleri ýokary keldi hemde öz wagtyna ýerine getirmek babatda vice-premieri anyk taşlyklar berdi. Soňra ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Durdurew ýurdumyzyň himiýa we neft-gaz senatynyň taýlyk goraş we agyz suw kärhanalarynyň öýrençikleri üçin derur bolan suw klori satyn almak meselesi barada hatabat berdi. İçerki sarpetçileri himiýa öýrenmelerini üpsetmek boýunça işler Türkmen Himiýa döwlet konserni tapşyrdy. Suw klor ýurdumyzyň himiýa neft-gaz pudoklarynyň öýrençiklerini hemde agyz suwuny öýrenýän kärhanalarda suwy ziýansızlandyrmak üçin giňden peýdalanýar. Konserniň bäsejik topary 2021-nji 2022-nji ýyllarda ýurdumyzyň öýrençikleri üçin derur bolan suw kloryň 2900 tonnasyny satyn almak baradaky täze şertnamany baglaşmagy maksady laýyk hadaplaýar. Hormat prezidentime de hatap etdiňler. İçerki sarpetçileri milli ykdysadyetiň dürli pudoklarynyň öýrençigini giňden ulanýan derur himiýa öýrenmleri bilen üpçün etmek boýunça geçirilýän işleriň wajypdygyny belledi.
Şoň bilen baglanykda döwlet başlarymyz bu ýurda alınıp bolýan işlere talaby laýyk gözegçi güpçün etmek hemde ýurdumyzda öňdürilýän tarpezleriň uly isleglerinden peýdalanýan himýe ýönümleriniň ýöndirilýän mukdaryny we görnüşlerini artdyrmak boýunça ýöňde goýulan geziýipler bilen baglanykda himýe tenagatyny ösdürmäge aýratyn üns berilmeligini çekip bu wagtda vice-premieri birnäçe taşlyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Öwgedow gözegçige diýen düzümlerini alınıp bolýan işleriň ýagdaýy hyzgysana degişi ministrlikler we puwdaklaryň dolanyş idaralary bilen birlikde Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň ýanynaky möhüm maglumat düzümleriniň diýskalarynyň döwlet sanawyny döretmek, olaryň sadyşlyk hereketini we kiber howpsuzlygyny üpsün etmek boýunça alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň ýanynaky möhüm maglumat düzümleriniň diýskalarynyň döwlet sanawyny döretmek boýunça puwdagary toparyny döretmek bilen bagly meseleniň içgin seljerilmeligini aýdyp, vice-premieri bu wagtda birnäçe görkezmeler berdi. Soňra vice-premier hatabatyny dowam edip, häzirki döwürde ýurdumyzda ýöňdewarzy almy tehnologiýalary giňden ornaşdyrmak, şol sanyny kosmos puwdagyny ösdürmek boýunça ýerul işleriň alınıp bolýanyny aýtdy. Şoňla baglanykda Türkmenistanyň ýer üstüne gözegçige diýen milli ulgamy döretmek işlerini utgaşdyrmak boýunça hökümet toparynyň alyp barýan işleri barada hatabat berildi. Şu ýylyň 11-nji aprelinde hökümet toparynyň ilkinji mejlisiniň çäklerini, degişi teklipleri hemde ýurdumyzyň birnäçe ýokary okuw mekdeplerini bu ýurda degişi hünärleri açmak we dersler gerilmek bilen baglanşykly meseleleri garaldy. Mundan başga daşary ýurtlaryň öňdewarjy we bu ýur boýunça ýürütirilen kampaniýalar bilen hyzmatdaşyň geljegi ara alyp maslahatlaşyldy. Şu maksat bilen degişi ministrlikleriň we puwdaklaryň dolanyş idaralarynyň wekilleriniň gatnaşmagyna tanıl gomarkaly Fransiýanyň dünýä belli kampaniýalarynyň wekilleri bilen duşuklar guraldy. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, öňdewarjy tehnologiýalaryň, şol sanyna ykdysadyýetimiň dürli puwdaklaryny kosmos tehnologiýalarynyň netijeli ulanmagynyň ägir türlü ähmiýetiniň bardygyny bellädi. Şoňla baglanykda 2015-nji ýylda Türkmen elem Emelik Emranyň elem giňişligine çykarylmagy taryhy waka boldy. Döwlet başlarymyz ýurdumyzda kosmos puwdagyny ösdürmek geziýipleriniň bu ýurdaky işi mundan meýlekde kämilleşdirmegiň, almy barlyklary işeňleşdirmegiň, ordaş düzümleri döwre waplaşdyrmagyň, ýokary hünärli işgärler taýýarlamagyň wajypdygyny aýtdy. Yerisi gözegçilik babatda aýdylanyna bolsa, o we senagat, ýalňyç energetika, ulug aratnaşyk toplamlaryna bir usuly ulanmagyň ägir türlü geljeginiň bardygyny bellemek gerek. Ol ägir türlü giňişlikde gözegçilik ýola goýmak, düzümleýän diýskalaryň, ýeri guruluşlaryň we ekologiýa çäreleriniň ýagdaý ýakyna dissin maglumatlar almaga mümkinçilik berýär. Şoňla baglanykda hormat prezidentimiz dünýäniň ýöňdewarly tejribesiniň öwrenilmeginiň, daşary ýurtlaryň ýeri kampaniýalary, halkara almy tehnologiýa merkezleri bilen ýödary beýiklikde gatnaşyklaryň ösdürilmeginiň wajypdygyny çekip, Türkmenistanyň ýerisi gözegçilik boýunça milli ulgamny döretmek barada degişi işleri dowam etmegi tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Glejew gaýtadan işlenýän kagyz galynlarynyň ýurdun daşyna çykarylmagyny düzgünleşdirmek boýunça ýerine ýetirilýän işler barada hatabat berdi. Hormat prezidentimiň tagallasy we ýygydarly gollaw netijesinde milli ykdysadyýetimiň huzusy puwdagy taýdaş götürýär hemde dürli puwdaklarda ýylýan orny puwtalandyrýar. Milli ykdysadyýetimiň köpügli ösüşine gönükdirilen maksatnamalary, üstünlikli durumça geçirmegiň çäklerini, tenagatçylar we terekeçe birleşmeniň agdalary, täze ölümçi kuwatlyklaryny ýygydarly gurup ulanmagy berýärler. Olaryň ataryna kagyz önümleriniň ölümçi boýunça kärhanlary bar. Şol ýerde adyk we tenagat önümleri halkyň sarp edýän haritlaryny gaplamaga niýetlenilen kagyz gaplary, el dipürgüçler, okuwçy depterleri, öýüjeligiňe ulanýan kagyz önümleri öndürilýär. Şeýle kärhanlaryň köpüsi çiğmali ikilenç gaýtadan işlemäge ýürütirilenler. Olaryň ölümçi kuwatlyklary her ýylda 20 000 tonnadan gowrak kagyz galynlaryny gaýtadan işlemäge niýetlenler. Ýurdumyzyň içinde kagyz we karton gaplaryna bolan istekleriň artýanyny, kagyz galynlaryny daşary ýurtlara çykarmagy hemde ýerlemegi tertipleşdirmek meselelerini nazara alyp, kagyz önümleriniň ölümçi boýunça kärhanalaryň kuwatlyklaryny dol güýjüne peýdalanmak maksady bilen 2021-nji ýylyň 1-nji awgustyndan başlap täze gümrük pazyny girmek teklip edilýär. Hormat prezidentime hatabat dinläp, bu meseleleri içgin öwrenmegiň we ony degişli derejede taýýarlamagyň zerurdygyny bellädi. Hem de onuň ekologiýa uğruna möhüm üns bermegi taşyrdy.
ähli meýleşdirilen şäherler ýurdumyň içinde kagyz önümleri gaýtadan işlemek mukdarynyň artdyrmagyna, ordoş kärhanalaryň doly ölümçi kuwatyny çykarmagyna, ösýän isleglerini nazar almak bilen içerki wagtlarda bir önümleriň bolçulugynyň üpsin edilmegine ýardam berer. Döwlet başçylaryna bu gurdaky işleri dowam etmegiň zerurdygyny aýdyp, vice-premiere degişli tawşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başçylygynyň ornatary Mehmedowa ýazyrky döwürde Lewap vilayatyna geçiriljek medeniýet günleriniň ýokary guramaçyk derejesini üpsin etmek hemde 2020-nji ýylda Mar vilayatyna medeniýet teplerini geçirmäge görülýän taýýarlyk işleri barada hatabat berdi. Medeniýet we sunugy işgärleriniň hemde magtymly Pragynyň şygyret günü münasibetli her ýyl geçirilen giňerimli dörejlik çäresi Türkmenistanyň bolup geçen medeni wakalary giňden beýan etmek, dörejlik işgärleriniň hüner taýdan ösmegine, sunugatyň köpdürligini üpsin etmäge ýardam bermek, medeni diplomatiýany ilerletmek hemde täze wekinleri ýüze çykarmak wezipelerini ýerine getirmäge gönükdirilenler. 2020-nji ýylda bir dörejlik çäresini Mar vilayatyna geçirmek, onuň çäklerini belirlenen ähli medeni şäherleri ýokary derejede guramak üçin degişli guramaçyk meseleleri gözeňde tutildi. Hormatly prezidentime hatap etdiňler, milli mirasy wagt etmekde hemde dörejlik işgärleriniň hüner ustatlygyny ýokarlandyrmakda we dörejlik kuwatyny artdyrmakda medeni tepdeliginiň aýratyn ýahmete eýdigini bellemek bilen ýurdumyzda geçirilen medeni köpçülikliň şäherleriň türkmen sunugatyna hemde halkymyzyň baý dörejlik täplerini dol derejede wekilçilik etmeliligini, olaryň dowamatlylygyny hemde ösüşini üpsin etmäge ýardam bermelidigini belledi. Hormatly prezidentimiz 2020-nji ýylda medeniýet tepdeligini Mar vilayatyna geçirmek meselesi bilen baglykda degişli resmi namanyň tasdamasyny taýýarlamak barada vice-premiere birnäçe görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başçylygynyň ornatary Gelin Ýazyw Türkmenistanyň eneleň we çağalaň saglygyny goramak boýunça tagdyn ene, tagdyn çağı, tagdyn geljek atly 2021-nji 2025-nji ýyllar üçin milli strategiýany taýýarlamak boýunça alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Yaş nesilleriň beden saglygyny, ruhy ösüşini üpsin etmek boýunça toplumlaryň işler amala aşyrylýar. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-njy 2025-nji ýyllarda durumçy ykdysadyň üsürmek maksatnamasyna we saglyk döwlet maksatnamasynyň erejelerini görnüşine laýyklykda ýeneňiň we çağanyň saglygyny hasy gowlandyrmak, ýokary hilli lukmançyk hyzmatlaryny bermek we maşgaly medeniýetini kämilleşdirmek ornuny ýerul işler edilýär. Döwlet adam çeňirden çygary baş ýörelgedýän durmuş ogurly ansarpýör siýasatyndan uralanyp, ordoş ministrlikler we puduklaryň dolanyş idaralary halkary guramalar bilen birlikde 2021-nji 2025-nji ýyllarda Türkmenistanyň ýeneňiň we çağanyň taglygyny goramak boýunça tagdyn ene, tagdyn çağı, tagdyn geljek milli strategiýanyň we ony durmuşa geçirmek boýunça çäherleriň meýilnamasynyň tasdamalary işlenip taýýarlandy. Milli strategiýanyň baş maksady ýeneňiň we çağanyň taglygyny goramakdan, olaryň durmuş goragyny üpsin etmekden, tagdyn durmuş ýergilerini berkitmekden, ýaş nesilleriň beden we ruhy taýdan saglygyny puturandyrmakdan ibaretdir. Milli strategiýa laýyklykda utgoşdurjy we ýerine getirji pudagara toparlaryny döretmek, ýetkinjekleriň taglygyny goramak boýunça işleri kämilleşdirmek, ýurdumyzyň vilayatlaryny we etraplaryna hemde taglyk goraş idaralarynyň derejesinde lukmançyk hyzmatlarynyň hilini ýokarlandyrmak we olara gözelçi etmek boýunça iş toparlaryny döretmek gözeňde tutilýar. Hormatly prezidentime hatap etdiňler, ýeneleriň we çağalaryň saglygy, olaryň awadan we bagtyar durmuşynyň üpsin edilmegi nakaladaanyň döwlet siýasatynyň möhüm ugurlardygyny belledi. Şoň bilen baglykda çağalaryň durmuşynyň ähli tapgyrlaryna saglygyny goramagy, ýaş nesilleriň arasynda taglyk babatda sowatlygy ýokarlandyrmagy, ýylatyň ýokary hili tanly we täsir tehnologiýalary dünýäniň häzirki zaman lukmançyk gylmanyň gazananlaryna, ýöňdewaji milli tejribe esaslanýan lukmançyk hyzmatlarynyň ýeterligini üpsin etmäge gönükdirilen täze milli strategiýanyň ýüreýän ähmiýetligi bellenildi. Döwlet başçylary degişli karary gol çekip, ony Sanıl Gomarkaly vice-premieri berdi we bir resmi namadan gelip çykan wezipeleri degişli derejede ýerine getirmek hemde bu gurda alınıp bolýan işleri ýetirli gözelçilikde saklamak babatda birnäçe tawşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başçylygynyň ornatary Daşary işler ministri Meriedow ykdysady hyzmatdaşy guramasyna agda döwletleriň başçylarynyň 15-nji sammitine görülýän taýýarlyk işler barada hatabat berdi. Awrayly halkara we sewt guramalary şol sanyna ykdysady hyzmatdaşy guramasy bilen netijeli gatnaşyklary ösdürmek Türkmenistanyň daşary siýasatynyň ileri turýan ugurlarynyň biridir. Ykdysady hyzmatdaşy guramasynyň 14-nji sammitine ýurdumyz bu gurama başçylyk kabul etdi. Şoň bilen baglykda degişli konsepsiýa işlenip taýýarlandy.
onu ýerine getirmegiň çäklerini häzirki döwletçeni ministrlikleriň derejesindäki bir näçe duşuklar geçirildi. Bundan başga da iyun aýynda energetika ministrleriniň 4-nji duşugyny we ykdysady hyzmatdaş guramasyna agda ýurtlaryň milli statistika darlarynyň 5-nji duşugyny geçirmek meýilleşdirilýär. Häzir ýylyň 2-nji ýarymyna bellenlen çärlere taýýarlyk işleri ýaýwanlandyryly. 28 noýabrda ykdysady hyzmatdaş guramasynyň 10-nji sammitini geçirmek meýilleşdirilýär. We wajib foruma taýýarlyk meseleleri 16-njy ýylyna ykdysady hyzmatdaş guramasynyň baş sekretary bilen duşukda ara alyp maslahatlaşyldy. Samiti ýokary guramaçyk derejesine geçirmek maksady bilen degişli düzgünnama şol sanyna oňa giňden maglumat gollagyny üpçün etmek, forumyň çäklerini degişli çärler guramak, ykdysady hyzmatdaş guramasynyň sekretariaty bilen birlikde onuň maksatnamasyny, gün tertibini we jemleji resmi namalarynyň tassamalaryny taýýarlamak boýunça degişli teklipler işlenip taýýarlandy. Şoňla barlykda ýurdumyzyň ministrlikleriniň we puwdoklyň dolanyş idaralarynyň ýol başlarynyň düzümini, guramaçyk toparyny döretmek gözüňde tutulýar. Hormatly prezidentime hatap etdiňler. Geçen ýurda Türkmenistan bilen ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň arasynda uzak meňzetliğin esasy tagallalary netijeli utgaşdyrmak üçin ygtybarly biňat bolan ýözary gatnaşyklaryň oňun tejribesiniň toplananyny bellädi. Köp taraply netijeli gatnaşyklaryň gösterilmegine münasip goşunt goşýan ýurdumyz ykdysady hyzmatdaşlyk guramasyna agda ýurtlar bilen dostlukly, hoşnýetli goňşuluk esaslaryna dayanýan iki taraplaryň gatnaşyklary üstünlikle sürýär. Bular barada aýtmak bilen hormatly prezidentimiz ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň geografiki, taryhy we medeni däpleriň, ruhy gymmatlyklaryň umumlygy bilen baglaşýan döwletleriň ykdysady hyzmatdaşlygynyň guraly hökümine utgaşdyrjy ähmiýeti eýdigini bellädi. Şonuň bilen baglanykda öýdary beýiklik gatnaşyklary işleňleşdirmek we täze bilelikdäki tassamalary amala aşyrmak üçin giň mümkinçilikleriň açylmagy beýgiriň häsiýetli aýratynlygydyr. Döwlet başlarymyz Türkmenistanyň ykdysady hyzmatdaşlyk guramasyna başçylyk etmegi bilen umumy awadanslygyň beýikligine laýyk gelýän gatnaşyklaryň ägir türlü mümkinçiliklerini durumça geçirmäge himme taraplaryň gollaw berýänini bellädi. Hemde ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň öňde boljak 15-nji sammitine şeýlekem beýleki meýilleşdirilen çärelere taýýarlygyň ýokary guramaçyk derejesini üpçün etmegi tapşyrdy. Soňra vice-premier hatabatyn dowam edip, hormatly prezidentimiň garamagyna Tewda ykdysady, Alymtyyank we Ansanperwer hyzmatdaşlyk boýunça hökümetary türkmen Qırgız toparynyň türkmen tarapynyň düzümini tasdiklamak hakynaky kararyň tasamasyny ödürledi. Hormatly prezidentimiz degişli resmi nama gol çekip, ony sanyň arkaly vice-premieri berdi. Döwlet başlarymyz iki taraplaryň hemde köp taraplaryň görnüşde bolýaly. Awraýly tewtary we halkary guramalarynyň çäklerini taýýarlyşly ösürilýän döwletary gatnaşyklarynyň ýokary dereje hemde diýip bolan dostlukly we okgunly käseti eýdigini kanagatdan bilen bellädi. Hormatly prezidentimiz türkmen Qırgız öýdary beýiklik gatnaşyklary giňeltmekde, Tewda ykdysady we işgur hyzmatdaşlygy köp ogly esas etdirmekde, medeni Ansanperwer gatnaşyklary höwetlendirmekde, hökümetary toparynyň möhüm orun eýleýänini belläp, onuň işiniň ähli möhüm oglary boýunça gatnaşyklary işleňleşdirmegiň derurdugyny öňsüçekdi. Şoň bilen baglanykda döwlet başlarymyz vice-premieri we beýleki degişli ýol başlary döwletary gatnaşyklaryny mundan meýlekde ösdürmek, onuň şertnamalaryny hukuk bunyadyny pugtyrandyrmak we bilelikdäki çärleri taýýarlamak boýunça anyk tapşyryklar berdi. Soňra vice-premier şu ýylyň fevral aýynda döwlet başlarymyzyň gol çeken karary bilen tasdiklanan Türkmenistanyň 2021-2030-njy ýyllar üçin daşary sewda strategiýasyny amala aşyrmak boýunça alınıp bolan işler barada hatabat berdi. Onu durumça geçirmek ve milli liderimiziň degişli teklipler taýýarlamak boýunça beren tapşyryklaryny ýerine ýetirmek ornuna toplumlaryň çäreler amala aşyrylýar. Munyň özi Kyrgyzstanda milli kanunçylygy kämilleşdirmek we burada halkary guramalary, şol sanyna bütün dünýä sewda guramasy, Aziýanyň Özüş banky, halkary sewda merkezi, Ýewropa Birleşigi bilen ýözary gatnaşyklary ösdürmek ornuna degişlidir. Strategiýany durumça geçirmek hemde bütün dünýä sewda guramasyna agdalygy bilen baglanşyk meseleleri öwrenmek maksady bilen ministrliklerde we puwdoklyň dolanyş idaralaryna jogapkärlik düzümleri we onuň işine gatnaşyk hünärmenleri keskitlemek gözüňde tutulýar. Şeýlekem Türkmenistanyň bütün dünýä sewda guramasyna girmegi we onuň düzümlerini bir näçe ugullar boýunça iş toparyny döretmek bilen baglanşykly meseleleri öwrenmek babatda hökümet toparynyň duşugyny guramak meýilleşdirildi. Bütün dünýä sewda guramasyna doly hukukly agda hökümine girmek üçin Türkmenistanyň daşary sewda düzgüni baradaky ähtnamany işläp düzmek üçin 2021-2022-nji ýyllar üçin iş meýilnamasyny taýýarlamak we onuň esasyna işlere girişmek belenli.
Häzir agdaran uglary ölçün alýan Türkmenistanyň 2021-nji 2030-njy ýyllar üçin daşary sowda strategiýasyny durmuşa geçirmek boýunça çäreleriň ýol kartasy taýýarlandy. Hormatly prezidenti mäde hatap etdiňler. Açık kapılar, paragatçyk tüýjilik, oňun bitaraplyk we işiň hyzmatdaşyk gatnaşyklaryny esaslanýan daşary siyadaty durmuşa geçirýän watanymyzyň dünýäniň köp döwletleri daşary ýurtlaryň işi urtaparlar bilen öýdary beýikli sowda ykdysady gatnaşyklaryny ösürýändigini, ýeri halkara guramalary, maliýe bank düýümleri bilen ordaş hyzmatdaşlygy berki diýenini bellädi. Döwlet başlarymyz ähli gyzyklanma bildirýän daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen netijeli gatnaşyklar ösürmekde strategiýanyň ähmiýeti barada aýdyp, Türkmenistanyň eksporty dol amal aşyrmak, daşary sowda dolanşanyň meçherini ýokalandyrmak, ýurdumyzyň maýa goýma işçiligini artdyrmak, häzirki zamanyň dünýä hojulyk gatnaşyklary ulgamynaky ornuny pugturandyrmak boýunça derur çäreleriň görülmeligini bellädi. Hormatly prezidentimiz hödürlüğünün teklibi makullap, vice-premieri buğurdaky degişi işleri ulgamlaryň we toplumlaryň esasy dowam etmegi taşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň sekretary Amanow döwletimiziň gümrük gullarynyň işini kämilleşdirmek boýunça görülýän çäreler barada hatabat berdi. Ýurdumyzda maksat aýky işleriň geçirilmegi netijesinde Türkmenistan tebitary we iklimary ähmiýetli iri ulug logistika merkezleriniň birini ulýa. Gümrük idaralarynyň hukuk we maddi enjamly miýadyny pogturandyrmak, harby gullukçylaryň hemde olaryň maşgalak dagalarynyň ýaşaýyş durmuş şertlerini gowlandyrmak boýunça çäreler ýygyderli amal aşyrýar. Döwrüň taraplaryna laýyklykda enjamlaşdyrylan täze gümrük bölümleri gurulýar. Döwlet gümrük gullugyny ýöňde barjy tejribe esaslanýan elektron ulgam kerek edýär. Ol online ýagdaýyna halkara ýük taşymalaryny amal aşyrýan awtolog serişçileriniň ýurdumyzyň çägi boýunça hereketine gödäwçi etmäge mümkinçilik berýär. Şonuň bilen birlikde gümrük resminamalaryny resmileşdirmek işini awtomatlaşdyrmaga mümkinçilik berýän Döwrewap programma üçinçiligi bitiwi maglumat kommunikasiýa ulgamyny döretmek boýunça işler alınıp barýar. Birleşen Milletler Romasynyň öziş maksatnamasy hemde Birleşen Milletler Romasynyň sowda we öziş boýunça konferensiýasy bilen hyzmatdaşlykda bitiwi penjere ulgamyny döretmek boýunça durmuşa geçirilýän taslama barada maglumat berildi. Beýilgam ýurdumyzyň daşary ykdysady işine gatnaşýan ministrlikleriniň hemde buğdaklaryň dolanyş idaralarynyň arasynda gümrük işleriniň kilini has ýokary derejede çykarmaga ýardam edýär. Awreli halkara orduş düýümleri bilen hyzmatdaşyk hasabatyň aýratyn meselesi boldy. Şonuň bilen baglykda ýurdumyzyň konteyner ýük taşymalary boýunça Ýewropa Ykdysady Komissiýasynyň Aziýa we Ýoşunman üçin ykdysady we durmuş komissiýasy tarapyndan maslahat berilen gümrük konvensiýalaryna gatnaşýanyny barada aýdyldy. Konteynerlere degişi gümrük konvensiýasyna goşulmak hakyna, konteyner gorunaga geçirilen we halkara daşamalaryna ulanýan konteynerler üçin gümrük düzgün hakyna konvensiýasyna goşulmak hakyna Türkmenistanyň kanunlarynyň kabul edilmegen munyň aýdyň subutnamasydyr. Hormatly prezidentime hatap etdiňler. Ýurdumyzyň Ýewropanyň we Aziýanyň çatragyna amatly yerleşmeginiň üstsaşy gatnawlar hemde logistika hyzmatlary ulgamyna ägir türlü mümkinçilikleri açýanyny bellädi. Şoňa bilen baglykda Türkmenistan daşary ykdysady gatnaşyklary ösdürmäge hemde ýurtlaryň arasyndaky goşulşmak işine gatnaşmaga ykdysadyň mundan meýlekde durnukly ösmek üçin möhüm şert hökümine garaýar. Hormatly prezidentime halkara ýük taşymalarynyň gadyraşdyrjy hukuk bunyadyna goşulmagyň hemde sowda işini ýönekelişdirmek üçin dürli sanly gomlary we gurallary ulanmagyň bu babatda gaýry goýulmasy wezipelerdigini belläp, Türkmenistanyň konteyner ýük taşymalary boýunça tasdiklan resminamalaryny durmuşa geçirmek meselelerini hemişe üns merkezinde taklamagy taşyrdy. Döwlet başlarymyz gümrük idaralarynyň işiniň ileri türlüýän uglary barada aýdyp, şahsy düzümiň taýýarlygynyň derejesini ýeride ýokalandyrmagy, logistik ulgamny innovasiýalary işiň ornaşdyrmagy, ygtybarly gümrük gödäwçiligini guramagy, şol wezipeleriň hataryny görkezdi. Hormatly prezidentime daşary sowda amallaryna ýurdumyzyň raýatlarynyň hukuklaryny we beýikliklerini goramagyň zerurdygyny aýtdy. Hemde vice-premieri Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň sekretaryna birnäçe anyk taşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, ýokary gödäwçilik idarasynyň başlygy Berdimuhammedow Türkmen-Ýapon ykdysady hyzmatdaşlygynyň ileri türlüýän tassamalaryny durmuşa geçirmek boýunça alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Bu ýorda sowda ykdysady gatnaşyklary ösdürmek, harit dolanşanyň mukdaryny artdyrmak, göni işgur gatnaşyklary pugturandyrmak, dürli pugdaklarda bilelikde kärhanlar döretmek, maýa goýma işçiligini höwetlendirmek ornuna derur işler amal aşyrýar.
Hökümetara derejesinde gol çekilen we ýalňyz energetika toplamyna, uly gurulşyk, logistik urlaryna, tehnologiýalar alşmakda ýödary gatnaşyklaryň işleňleşdirilmegine gönükdirilen iki taraplaryň resmi namalaryň netijeli hyzmatdaşlygyny giňeldirmegine itergi berenligi bellenildi. Bugün Türkmenistanyna ýurdumyzyň öňden gelýän işgur hyzmatdaşlary bolan Ýaponiýanyň iri kompaniýalary üstünlikli işleýär. Ýaponiýada öndürilen ýönümler türkmen madaryna möhüm orna elýär. Komatsu, Toyota we beýleki iri korporasiýalar bilen köp ýyllyk hyzmatdaşlyk munyň aýdyň beýanydyr. Baglaşlan şertnamalary laýyklykda Ýaponiýanyň ýokary ýönüjlikli awtologary, owozlaryny hemde ýol gurulşygyna we beýleki urlara degişli teňkelleri ýurdumyzda netijeli peýdalanýar. Hormat prezidentime de hatabat dinlep, Aziýa ýuwuş manifestiniň döwletleri şol sanna ykdysat taýdan ýokary ösüş gadanýan Ýaponiýa bilen netijeli gatnaşyklaryň hemme taraplaryň pogtalandyrmagynyň ýurdumyzyň daşar tiýadatynyň möhüm orlarynyň biridigini bellädi. Häzir iki taraplaryň gatnaşyklar gadymy dostluk diýipleri, ykdysady bähfitleriň we döwlet ösüşiniň milli gurularynyň deňeçiligine esaslanýan hyzmatdaşlygyň täze gurulary esasyny ösürilýär. Şonuň bilen baglanykda ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça Türkmen-Ýapon we Ýapon-Türkmen komitetlerine hemde hyzmatdaşlygyň netijeli usullaryny we ugurlaryny ketgitlemekde oňy mümkinçilikler derediýän birlikdäki işgur maslahatlaryna möhüm orun degişidir. Netijeli hyzmatdaşlygyň köp ýyllyk tejribesi dürli pugdaklarda täze tartamalary durumça geçirmek üçin Ýapon korporasiýalarynyň tejribesini we tehnologiýalaryny çekmäge bolan gyzyklanmalaryny artdyrýar diýip hormatly prezidentimiz bellädi. Hemde vice-premier ýokary gözetçilik idarasynyň ýol başlygyna Türkmen-Ýapon komitetiniň başlygy hökümine gadandan alaşyklary iş ýüzünde amala aşyrmak bilen baglanşykly meseleleri hemişe gözetçilikde taklamagy tapşyrdy. Tanly ulgam arkaly geçirilen ministrler kabinetiniň meclisinde başga da bir neçe möhüm meseleler garaldy. Olar boýunça degişli sözgütler kabul edip, hormatly prezidentimiz meclis jemledi. Hormatly ministr kabinetiniň agzalary, biz ministr kabinetiniň meclisinde ençeme soraglary zeretdik. Pugdaklary ösürmäge hem gönükdirilen bir neçe resmi namalary kabul etdik. Şoňla ministr kabinetiniň sany ulam arkaly meclisini geçirip oturýar. Meniň ähliňe bir jan saglygyny, bir karar atamyň güllä resmi orunna alyp baranýyşyna ol üstünlikleri arzu edýär. Sağ olun. Şoň hormatly prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow Türkmenistanyň keselleriň ýaýramyna garşy görüşýän adatdan daşar toporunyň meclisine geçirdi. Onu ýurdumyzyň raýatlarynyň howpsuzlygyny öpçün etmek bilen baglanşykly meseleler aralyp maslahatlaşyldy. Hemem COVID-19 pandemiýasyna garşy durmak boýunça gaýry goýulmasa da wezipeler kesitlenildi. Salam hormatly ministr kabinetiniň agzalary. Dünýäde koronavirus keselinden bagly ýagdaýlaryň ýaramazlaşmagy ýararly biz şu Türkmenistanyň keselleriniň ýaýramagyna garşy görüşýän adatdan daşary toporunyň meclisine geçirmek barada karara geldi. Käbirki wagtda dünýäde näme koronavirus keseliniň täze görnüşleri ýüze çykýar. Aýry-aýry ýurtlarda onuň eýýän baryp 14 000-den hem gowrak görnüşi hasaba alındy. Näme hem bilşiňiz ýaly raýatymyzyň saglygyny we ömrüni goramak, şeýlem howpsuzlygyny öpçün etmek ol biziň alyp barýan hem döwlet siýasatynyň esasy maksady bolup durýar. Biziň döwletimiz muňa üçin ähli taallary edýär. Sağlyk döwlet maksatnamasyna laýyklykda ýurdumyzyň sağlyk goraş ulamy döwrüň talaplaryna görä döwrewap ýagdaýa getirilýär, şeýle dürli ýokunç keserler. Öňüni almak, olary ýüze çykarmak hem bejermek boýunça alyp baran işler hem kämilleşdirilýär. Türkmenistan bogurda beýlik hem ýurtlar hemişe tejribe alyşyp durýar. Birleşen Milletler Guramasynyň ýürütülüşdirilen agentlikler hem de bütün dünýä sağlyk goraş guramasy bilen
asnaşykly kymmatlaşýar. Sağlık olarak boyunca geçiren ähli halkara çarelerini işçen gatnaşýar. Dünyada ýetýän soğuklumy ýokunjunyň ýüze çykyp başlayan ilkinji günlerden başlap Türkmenistanyň hökümeti bir howply kesele garşy aýratyn jogapkärçiligi hemme taraplaryň oýlanşykly çemeleşdi. Yurdumuzda ýetýän soğuklumy keseliniň ýüze çykmagyny hem ýaýramanyň ýöňüni almak maksady bilen möhüm şöhretler kabul edildi. Ne bir ýokunjuň öňüni almak boýunça öz wagtynda toplumlaryň çäreler görüldi. Ýeri tanjymlar satyn alyp ýylat tapgyrlaryň tanışmak işleri geçirilýär. Erki döwürde geçiren ören ul hem işler netijesinde ýurdumuzda koronavirus ýokunjunyň ýüze çykarmagyny aýdyp biler. Ýöne ýeni elbetde arkalaşmaly däldir. Häzir men Sağlyk Oruç hem Derman Senaty ministri Türkmenistanyň keseliniň ýaýramyna garşy görüşýän ardatdan daşy toplaryň başly Amanipesova söz berýär. Amanipesov näse ýurdumyzda burdaky ýagdaý barada hasabatyňyzy berin. Cumhur hormatlanýan Belent mertebeli prezidentime, siziň ýurdumyzy hemme taraplaryň ösdürmäge görüntülen toplumlaryň maksatnamalaryňyza laýyklykda Milli Sağlyk Oruç ulgamy düýpli döwraplaşdyrylýar. Häzirki zaman kesel anyklaýyş we bejeriş merkezleri, şifahanalar gurulyp, lukmançylyga öňde barjy tejribeler ornaşdyrylýar. Gahrman arkadamy, siziň baş toluňyzda insan saglygyny goramak, ýokunç keselleriň öňüni almak, hem de ýurdumyzyň epidemiologik ýagdaýyny durnukly saklamak babatynda netijeli işler alınıp barylýar. Gahrman arkadamy, ýurdumyzyň çäklerini COVID-19 ýokunjunyň getirilmegini we ýaýramagyny öňüni almak boýunça alınıp barylýan işler barada hasabat bermäge ruhsat bermegini sizden ul hormat bilen haýyş edýärin. Hormatly prezidentime, siziň tawşyryklaryňyzdan we başlangyçlaryňyzdan uğralyp 2020-nji ýylyň başyndan, ýagny dünýäde pandemiýa başlanan döwründen bäri ýurdumyzda ýokunç keselleriň öňüni almak boýunça dünýä nutholuk tejribe toplandy. Bu urda 3 halkalayın öňüni alyş ulgamynyň işi ýoly goýuldy. Ýurdumyzda ýokunç keselleriň getirilmeginiň we ýaýramagyny öňüni almagy, hasy güýçlendirmek üçin Türkmenistanyň keselleriň ýaýramagyna garşy görüşýän adatdan daşar toparyň çödükleri esasında bir näçe çäklendirmeler girildi. İlatymyň kesellere garşy görüşmek ukybyny ýokarlandyrmak, ýagny ilatyň arasynda immun gatlagyny döretmek, hem de raýatlarymyzy lukmançylyk gödäwçiliklerinden geçirmek, ýagny dispanserizasiýa işleri hem alınıp baryldy. Möhümlerin dümew keselleriň öňüni almak boýunça tanjym işleri doly ýerine ýetirildi. Häzirki döwürde COVID-19 ýokunjunyna garşy tanjym işlerini geçirilmeklik dowam etdirilýär. Dünýäde epidemiologik ýagdaýlaryň durnuksuzlygyny we wirusyň durly görnüşlerini ýüze çykýandygyny gödeňde tutup, daşary ýurtlara gidip gelen raýatlarymyz karantin gödäwçilikde saklanýar. Hormatly prezidentimiz, siziň halkymyzyň saglygyny goramak, keselleriň öňüni almak we olara garşy görüşmek boýunça edýän taýsir tagallalarynyň esasında ýurdumyň saglyk goraş edaralary ýokunç keseller anyklamak üçin derul bolan reaksiýalar, sarp ediş, anyklaýyş, diýagnoslandyrys we derman ferişdeleri, şeýlem kesellerden goranmak üçin ýörüti goraw ferişdeleri bilen dol üpçün edildi, hem de olaryň ätýaşlyk gor döredildi. Aşgabat şäheriniň we welaýatlaryň halkara howa mendillerinde, demir ýol mendillerinde, awtologlar mendillerinde, uçorlarda, otlarda, awtologlarda, töwda merkezlerinde, bazarlarda, jemgyýetçilik iýmiti we azyk önümçilik kärhanalarynda, bilme edaralarynda we beýleki edara kärhanalarda arasaçylyk kadalary berja edilýär. Ýurdumyzyň değiş ministrlikleri we pudoklaryň dolandyryş edaralary bilen bilelikde epidemiologik ýagdaýlar ýygy seljerilip, keselleriň ýaýramagyna garşy görüşmek boýunça adatdan daşary toparyň değişli çödükleri kabul edilýär. Hormatly prezidentimiz, häzirki döwürde dünýäniň döwletlerinde COVID-19 ýokunjy bilen bagly epidemiologik ýagdaýlar çylşymly bolmagynda galýar.
şeýle hadisalar, ýurtlarda epidemiologik ýagdaýlara ygtybarly baha berilmeýän arataçylyk we kesellerin ýaýramagyna garşy göreşmegiň düzgünleriniň, ýagny agyň burun örtükler geýilmeginiň, ketgitlenen aralygyň saklanmagynyň, ýantylandyryş serişdeleriniň ulanmagynyň talaba laýyk ýerine ýetirilmeýändigi netijesinde döreýär. Köpçüliklerin habar beriş serişdeleriniň hemde bütün dünýä saglyk garaş gurulmasynyň berýän maglumatlaryna laýyklykdy. Soňky döwürde COVID-19 ýokunjunyň mutasiýa geçen täze, tire aýraýan, agressiv, agyr geçýän we kıylyk bilen bejerilýän görüşler döredi. Virusyň täze görnüşleri raýatlaryň bir ýurtdan beýle bir ýurda geçip virusyň durly görnüşlerini ýaýratmagy netijesinde döreýär. Maglumatlara görä virusyň mutasiýa geçen görnüşleri bilen durly ýaşdaky raýatlar hem keselleýärler. Belent mertebeli prezidentimiz dünyada dören çyrşymly epidemiologik ýagdaýlar ýurdumyzdan alınıp barlayan netijeli öňünar şäherleriň güýçlendirilmegini talap edýär. Kesellerin ýaýramagyna garşy göreşmek boýunça adatdan daşary topary ýurdumyzyň ähli ministrlikleri we pudoklaryň dolandyryş edaralary bilen bilelikde alınıp barlayan öňünar şäherleriň mundan meýle hem güýçlendirmek boýunça hormatly prezidentimiz siň berýän tapşyryklaryňy gıyşarlıklı yerine yetirecektim hem de kucur gayratımı kaygırman giyeceğimizi gündüz edip işecektim ve aradaki ınındırmalamızı kabul etmenizi sizden ulu hormat bilen haýyş edýärin. Arkada prezidentimiz ýurdumyzy howply ýokunç kesellerden asuda saklamak barada edýän atalyk aladalaryňyz berýän himayet goldawlaryňyz üçin Lukman arkadamy size çäkli sag bolsunlar aýdýar. Siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, il ýurt bähbitli beýik işlerinizi hemişe rowaç bolsun. Arkada prezidentimiz. Onun minister kabinetiniň agzalary. Bizim halkymyzda il saglygy, ýurt baýlygy bilen. Şoňra da men ýokunç keterleriň öňüne almak goýunça alyp barýan işleri güýçlendirmeň nowatdaky çärelerini geçirmek maksady bilen şu hem tawşyklary berýär. Ýagny birinji daşary ýurtlardan gelýän raýatlary hökmany 20 gün karantin gözükçüligine saklamaly we soňra öý şertlerine gözükçüligi dowam etmeli. İkinji, ilatyň arasynda COVID-19 ýokunjunyna garşy sanjym etmeli. Hemde daşary ýurtlardan COVID-19 ýokunjunyna garşy sanjymlary satyn almagy hökmany dowam etmeli. Üçüncü, serhet geçirgelerinde alınıp barlayan gödekçilik hem işten hasem güýçlendirmeli. Dördüncü, ýylatym arasynda keselleň öňüne almak goýunça alınıp barlayan wag nesihat işlerini güýçlendirmekde hökmany dowam etmeli. Beşinci, keselleň öňüne almak üçin zerur bolan derman, sarf ediş, anyklaýyş we ziýansızlandyrış serişdeleriniň ätýaşy gorunlar edip onuň üstüne hem hökmany ýygyrly dolar durmaly. Altıncı, dünýä döwletleriniňki epidemiologik ýagdaýlar ýygyrly serjerip durmaly. Hem bir orada dünýä döwletleri hem halkara gurulmalar bilen hyzmatdaşlygy dowam etmeli. Yedinci, COVID-19 ýokunjunyň öňüne almak goýunça saglyk garaş işgärleriň arasynda okuw sapaklaryny geçirmek hem dowam etmeli. Sekinji, ýurdumyň ähli ministrlikleri hem puduklaryň dolandyryş edaralary hemde eýeçiliň görnüşine garamazdan ähli edara kärhanalary Türkmenistanyň keselleriniň ýaýramagyna garşy göreşen adatdan daşary toponyň çözüklerini gyýşarlykly hökmany berjäy etmeli. 9-njy, keselleň ýaýramagyna garşy göreşen adatdan daşary toponyň çözüklerini ýerini hem ýetirişi barada Türkmenistanyň prezidentine ýygyrly hem hasagat berip durmaly. 10-njy, Maliýe we Iqtisadiýet ministrleri ýurdumyzyň
ähiri ilat üçün zerur bolan tanzymlary satyn almak üçün gerek bolan hem ferişteleri bölüp bermeli. Türkmenistanyň ketellerin gaýramana garşy görüşýän adatly naşar toparynyň mejlisinde mühim meselelerin bir näçesine garaly. Hormat prezidentime de mejlis jemlemek bilen şeýle diýdi. Hormatly Mr. Kabinetiň agzalary. Şonuň bilen ketellerin gaýramana garşy görüşýän adatdan daşary toparyň mejlisini geçirip oturýar. Men siziň geriýeňde bir jan sağlygy mehriban halkymyň asudy awadan bahçe durmuştu. Yaşamı oğlum alıp baran işlerinize ulusnukları ardı koydu. Ene bolsa hormatly prezidentimiziň golçakar etminamlary bilen tanış edýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ýurdumyzyň ykdysadyýatyna daşary ýurt maliýe serişdelerini çekmek, keçiw orta telekeçiligi döwlet tarapyndan gollamak hemem hususy ulgamyň ötmegine maliýe taýdan ýardam bermek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda döwlet daşary ykdysady iş bankyna keçiw orta telekeçiligiň taslamlaryny maliýeleşdirmek, hususy ulgamy ösdürmek boýunça Islam korporasiýasy bilen 3 ýyllyk swap derejesine goşmaçy ýyllyk 4,5 götürümli 6 ay içinde yeňillikli döwür bolan 3 ýyl içinde möhületi mali alalyşyny baglaşmagy we oň güýje girmek bilen bagly işleri amala aşyrmagy ygtyýar berildi. Türkmenistanyň prezidentiniň 2021-nji ýylyň 9-njy iýunyna çykaran 1441-nji buýrugyna laýyklykda Türkmenistanyň hökümeti bilen Abu Dhabi'niň ösüş gaznasynyň arasynda baglaşylan Balkan vilayetiniň Serdar etrawyna kuwaty 10 megawatt bolan köpürli elektrik stansiýasynyň taslamasyny maliýeleşdirmek hakyndaky qarz alalyşygyny ýerine ýetirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda döwlet daşary ykdysady iş bankyny Türkmenistanyň hökümeti bilen Abu Dhabi'niň ösüş gaznasynyň arasynda ýyllyk 4 götürümli 3 ýyl yeňillikli döwrü bilen 15 ýyl möhletine baglaşylan qarz alalyşygynyň güýje girmegi we dolandyrylmagy bilen bagly işleri amala aşyrma ygtyýar berildi. Energetika ministrligine Türkmenistanyň döwlet daşary ykdysady iş banky bilen ýyllyk 4,5 götürümli 3 ýyl yeňillikli döwrü bilen 15 ýyl möhleti içerki qarz alalyşygyny baglaşmak tapşyryldy. Türkmenistanyň prezidentiniň 2021-nji ýylyň 9-njy iýunyna çykaran 1441-nji buýrugyna laýyklykda Türkmenistanyň hökümeti bilen Abu Dhabi'niň ösüş gaznasynyň arasynda baglaşylan Balkan vilayetiniň Jebel şäherçesinde Howay mezil toplumynyň gurulşynyň taslamasyny maliýeleşdirmek hakyndaky qarz alalyşygyny ýerine ýetirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda döwlet daşary ykdysady iş bankyna Türkmenistanyň hökümeti bilen Abu Dhabi'niň ösüş gaznasynyň arasynda ýyllyk 4 götürümli 3 ýyl yeňillikli döwrü bilen 15 ýyl möhletine baglaşylan qarz alalyşyň güýje girmegi we dolandyrylmagy bilen bagly işleri amala aşyrma ygtyýar berildi. Türkmen Howa ýollary agentligine Türkmenistanyň döwlet daşary ykdysady iş banky bilen ýyllyk 4,5 götürümli 3 ýyl yeňillikli döwrü bilen 15 ýyl möhleti içerki qarz alalyşygyny baglaşmak tapşyryldy. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne türkmen halkynyň milli buýsunçy we baýlygy bolan beýişli bedewliň dünýädäki şan şöhratyny hasam belende galdyrmak, ýurdumyzda atçylyk sportuny giňgerimli ösdürmek, şeýle-de mukaddes garaşdyrlygymyzyň şany 30 ýyllyk bayramyny ýokary derejede belläp geçmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda Türkmen atlary döwlet birleşigine halkara ahaltaka atçylyk sport toplumyny düýüpli awatlaş işlerini geçirmek barada Nur bina guruluşy hususy kärhanasy bilen şertnama baglaşma ygtyýar berildi. Düýüpli awatlaş işlerini 2021-nji ýylyň iýun aýyna başlamak we bu işleri 2021-nji ýylyň sentýabr aýyna ulanmaga dolu taýýar edip tapşyrmak belenildi.
Berkarar döwletimizin bagtyarlyk döwrüne enäniň we şaganyň saglygyny gorumak, olaň ruhy we beden taýdan sagdyn bolmagyny kazanmak, saglyk ýagdaýyny hasam gowlandyrmak hem ömür dowamlygyny artdyrmak maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda Türkmenistanyň eneleň we şagalyň saglygyny gorumak boýunça sagdyn ene, sagdyn çaga, sagdyn geljek atly 2020-2025 ýyllar üçin milli strategiýa hemim şu strategiýany amala aşyrmak boýunça ýerine ýetirilmeli çäreleň mailnamasy tasdiklanyldy. Şeýlede resminama laýyklykda şu milli strategiýany amala aşyrmak boýunça pudagary utgaşdyrjy topor döredildi we oň düzümi tasdiklanyldy. Ministrliklere pudoklaryň dolandyryş edaralaryna, welaýetleň we Aşgabat şäheriniň häkimliklerine mailnamanyň ýerine ýetirilmegini öpçün etmek tapşyryldy. Türkmenistan bilen Qırğız Respublikasynyň arasyndaky hyzmatdaşlygy munun bilegim ösürmek, iki taraplaryň söwda ykdysady, ilmi tehnika we medeni insan-perwer gatnaşyklary hasam giňeltmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda söwda ykdysady, ilmi tehnika we insan-perwer hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara Türkmen-Qırğız toporunyň Türkmen bölüginiň düzümi tasdiklanyldy. Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasary, Daşary işler ministri Merýedowyň German ykdysadyýatynyň Günnäger komitetiniň ýerine ýetiriji direktori Mihail Harms bilen göni video aratnaşyk arkaly duşy geçirildi. Eşçen gepleşikleň barşyna taraplar iki taraplar özara hereketleň meseleleriniň giň toplumna aralyp maslahatlaşdylar. Türkmenistanyň we Germaniýanyň arasyndaky söwda ykdysady gatnaşyklarynyň ösüşiniň oňyn depgini belenip geçirildi. Gepleşikleň barşyna iki taraplaryň gün tertibiniň derwäsi orlary boýunça köp orly hyzmatdaşlygy işçiňleşdirmegiň zerurdygyny atardy. Türkmen-German iş toporunyň ory boýunça netijeli gatnaşyklary ösürmegiň aýratyň ähmiýeti bellenilip geçirildi. Şunuň bilen baglykda taraplar Türkmenistanyň ordaş ministrlikleriniň hemde pudyk idaralarynyň Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň söwda ykdysady ulgamynyň ýol başçylarynyň arasynda göni video aratnaşyk arkaly duşuklary geçirmegiň mümkinçiliklerini seredip geçdiler. Türkmen-German iş urluk forumlaryny geçirmegiň oňyn tejribesiniň dowam edilmeginiň zerurdygy bellenildi. Türkmenistanyň nowatdaky 7-nji Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň ykdysadyýet günleriniň geçirilmeginiň maksady laýyklygy beýan edildi. Taraplar şonuň ýalanban kurgamy boýunça iki ýurduň uzak möhletligini hyzmatdaşlygynyň netijeligini atadylar. Hormatly prezidentimiz şu ýylyň 17-nji iýunyny Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň owa hojulyk toplumyna gözegçilik edýän ornwasary hem Balkan welaýatynyň we etraplarynyň häkimleri bilen san ulgam arkaly geçiren maslahatyny şolary Balkan welaýatyna da güýçli depkinlerde dowam edýän gally urugynyň gidişi bilen içkin tanışdy. Bu mejlisde gahrman arkadamyzyň beren anyk tapşyryklarynyň gelip çykýan aýdyň wezipleri gyşarnyksyz durmuşa geçirmek maksady bilen Balkan welaýat häkimlerine maslahat geçirildi. Berkar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ähli bolmlarda bolşýaly owa hojulyk pudagyna da welaýat derejesinde gazanlan üstünlikleri ýetilen tepkitler barada. Balkan welaýat häkimligine geçirilen maslahatda giňişliğin bellenip geçirildi. Türkmenistan parahatçylygyň uýananşmagyň watany ýeline we tutumly işlem gün saýyn ýokurlanýan barada çykyşlar maslahatyň içinden erşargaç bolup geçdi. Maslahatda gahrman arkadamyzyň hut özüniň sany ulgam arkaly Balkan awtolawlary öňümçilik kärhanasynyň sürüjüsi bilen gurrundaş bolmagynyň bolsa, her bir Balkanly gallaçynyň buýsançly başyna goýgy ýetirenligi buýsançlygyny atarly. Arkada prezidentimiz gallaçylaryň hali ýagdaýlary, owa adamlarynyň iş we durmuş şertleri, orak mewsumynyň depkinleri, şu ýylky Türkmenistan parahatçylygyň uýananşmagyň watany ýeriniň hasylynyň derejesi bilen gyzyklanmagy, olary täze dähmet üstünliklerini ruhlandyranyny bellenip geçirildi. Şeýle hem çykyşlarda gahrman arkadamyzyň Balkanly sürüji bilen bolan söhbetleşiginiň dowamyna, onuň aýlyk haky maşgala ýagdaýy, sürüjilik käri orak mewsumyny işledilgen owa hojulyk tehnikalarynyň, onuň erkedýän Kamaz kysymly awtolawnyň öňürçiligi bilen tanışmaga mellili ejirmeden döwletimiziň owa hojulyk pudagyny hemme taraplaryň ösdürmek, owa adamlarynyň iş we durmuş şertlerini gowlandyrmak meselelerini hemişe üns merkezine saklajak da baradaky buýsançly aýdan sözleri diňe bir sürüjin nel eýtem Balkanly gallaçylaryň şahatlygyna şahatlyk goşanlygy aýratyny ataryp geçirildi.
Maslahatda gatnaşanlar garaşdyrylmadan 30 ýyllyk bayramny döwrewap derejede garşylama uğruna alınıp barylýan tutumly işler barada giňişleýin durup geçdiler. Maslahatda gatnaşyjylar halal dehmetin hödýerini görüp ýaşama uğruna ähli zerur şertler törüdilýän üçin gallaçylaň adyndan gahrman arkadagymada tüý sürekden hoşarlyklaryny beýan etdiler. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyzyň vilayetlerini we paýtagtymyz Aşgabat şäherine şugun 18-nji iýulna saat 20-den 19-njy iýulna saat 20-çe boljak howa barada Türkmenistany howa maglumatynyň berýän habar bilen tanış boluň. Balqan vilayatyna az bulutly howa bolup, buny ortadan telesekundda 9-14 metr ýetýän şemal ösür. Howa gecesine 21-26 gradus mayl, gündüzüne 36-41 gradus ıssy bolar. Ahal vilayatyna az bulutly howa bolup, demir günatardan telesekundda 9-14 metr ýetýän şemal ösür. Howa gecesine 21-26 gradus mayl, gündüzüne 37-42 gradus ıssy bolar. Mara vilayatyna açyk howa bolup, demir günatardan telesekundda 9-14 metr ýetýän şemal ösür. Howa gecesine 19-24 gradus mayl, gündüzüne 36-41 gradus ıssy bolar. Lewap vilayatyna az bulutly howa bolup, demir günatardan telesekundda 9-14 metr ýetýän şemal ösür. Howa gecesine 18-23 gradus mayl, gündüzüne 36-41 gradus ıssy bolar. Daşol vilayatyna az bulutly howa bolup, demir günatardan telesekundda 9-14 metr ýetýän şemal ösür. Howa gecesine 21-26 gradus mayl, gündüzüne 34-39 gradus ıssy bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda açyk howa bolup, demir günatardan telesekundda 10-12 metr ýetýän şemal ösür. Howa gecesine 23-25 gradus mayl, gündüzüne 38-40 gradus ıssy bolar. Ýurdumyz boýunça iýun aýynyň 19-na magnit hadisesiniň gowşak täsirli bolmagyna garaşylýar. Eziz vatandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölejikleriniň möçörüniň kadadan 9 ötürüm artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedenine ýetirgen oňaýsy täsirleriň öňüne almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, şeýlede tomuz pasyna howanyň derejesiniň ýokary galýan günlerine pasla göre giyinmegi maslahat berýär. Mehriman illeşler, bu düzgünleri berk berjaýsaňyz ýylyň islenip paslana öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ösüşleri betlenýär. Ähli ösüşlerin özenine bolsa halkyň behbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.